Kurany Kerim iki para, üç para, bäş para hatm etse-de, o fitneden gaçyp bildimika diýmesin. Gaýta aýdaýyn. Günde bir para, günde on para, günde 20 para Kuran okuyanda şu fitneden gaçyp bildimika diýmesin. Din manasyny aýdyp durandyryn. Onda haçan hany Kuran Allaň kelamy, şonuň içindäki haramyndan gaçjak diýip pikirinde ba bolmaly, Hudaýyň etme diýenini etjek däl diýip bernamasynda ba bolmaly. O-da näme bilen? Wagyz-nesihat eşitmek bilen. Kuranyň içinde, indi bir hadysyny okyp bereýin-de. Muaz ibn Jebel näme diýýär? Ol kim bolýar? Pygambaryň şeýle barmagyny geçiren sahabasy. Ol näme diýipdir? Aýdypdyr. Bir zaman bolar diýipdir. Kişejik, ulakan, heleý, erkek, musulman, hatda kafir ynanmasa-da Kuran okaýan adamlar köpeler diýipdir. Köpeler diýipdir. Emme Kuran bir ýoldan barýar, bu okaýanlar başga ýoldan barýar diýipdir. Oňa bu Kuran okydygy bolmaýar diýipdir. Eý, ahun beýtseň Kuran okaýanly galar. Ýok, din gürrüň aýdylmaly. Kuran okysyn, Allaň kelamydyr. Nesihaty eşidip dursun. Ýüregi eritýän, näme zatdan gaçmaly ýagdaýy eşidip dursun.